Aý körpe. Ha, täze işgär. Hawa, ýaňy jaňlaşdyk. Dükançy, hawa, geldiň sagama. Geldim, geldim. Seret, biziň işimizde hasap-hesibe, grama gaty üns berilýändir-ow. Bilýän, bilýän, bilýän. Hasap-hesibe ökdesiň-ä. Ökde hemme zadam bilýän. Hany aýdyp ber. Magazin iş ýapyldym. Hany aýdyp ber, bir kilede näçe gram bar? Bir kilede 950 gram bar-da. Maňa seret däl-a. Aý, ýok, ikimiz işleşmeýäs. Seň mollumyň kim? Nirede okadyň-ow özüň-ow? Bir şu zatlary bilmän-ow. Ikimiz bar-a, beýdip işleşibilmeýäs-ow. Bir zady bek bellegin körpe. Bir kilede 800 gram bardyr. Näde? Dessine işleňde. Ýogsam ikimiz oňşup işlemeris, düşündiňmi?